Darganatyly ýaşaýjylar mobil internetiň pes tezliginden hemde onuň gymmat bahasyndan şikayet edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji ýanwarda Lewapdan habar berdi. Habarçy bilen atlandyrylmadyk şertine gurrundaş bolan bir darganatyly ýaşaýjy Türkmenistanyň altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kampaniýasynyň hödürleýän internet paketleriniň ören gymmatdygyny aýtdy. 1 GB internet paketiniň bahasy 55 manat. Bu türkmenler üçin ören gymmat. Dollaryň resmi kursyny bu $16 töweregi bolýar diýip darganatyly gurrun berdi. Bu dünýäde iň gymmat internet bolsa gerek diýip ol pikir ýöretdi. Dünýä ýurtlaryna internetiň bahalaryny we tezligini deňeşdirýän Cable.co.uk saýtynyň geçen ýyl ýarydan iň soňky hasabatyna görä Türkmenistan 1 GB-lyk mobil internetiň bahasy boýunça dünýäde 206-njy orunda durýar. Bu aralykda habarçy bilen gurrundaş bolan ençeme darganatyly ýaşaýjylar mobil internetiň tezliginiň hem juda peselendigini aýdýarlar. Bir ýaşaýjy internetiň darganatydaky tezliginden dert ýanly. Onu pıştylyň tezligine deňedi. Onuň sözlerine görä imo üstü bilen surat turatmak ýa-da video arkaly gürleşmek asla mümkin näl diýen ýaly. Türkmenistanyň ýyry sosial saýtlar we messengerler petekli galýanmaly. İlat arasında imo messengeri meşhurluk kazandy. Ýöneköy hat uratmak üçin hem köp garaşmaly bolýar diýip ýerli ýaşaýjy sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä daşary döwletlerdäki dogun garandaşlary ýa-da tanyş bilişleri bilen internet arkaly habarlaşmak isleýän käbir owy ýaşaýjylarynyň arasynda ýokary tezlikli internet tapmak umydy bilen şäher ýerlerine gatnaýan adamlar var. Cable.co.uk saýtynyň hasabatyna görä 1 GB mobil internetiň bahasy boýunça Merkezi ýurtlarynyň Gyrgyzstan tutuş dünýäde 3-nji orunda durýar. Hasabata görä Gyrgyzstanda 1 GB mobil internet 2020-nji ýylyň tomsyny ortaça 21 sente durýardy. Türkmenistanyň altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kampaniýasy ýurdun ýeketäk mobil operatorydyr. Şol bir wagtyň özüne Türkmen Telekom Milli aragatnaşyk kampaniýasy ýurdun ýeketäk internet öpjünçüdür. Ýurtda iri daşary ýurt sosial torlary we messengerler petekli galýanmaly. Milli aragatnaşyk kampaniýalary ilaty ýerli messengerlerden peýdalanmaga çagyrýar. Altyn asyr kampaniýasynyň web saýty ulanujylary Tamachat adly ýerli messengerden peýdalanmaga çagyrýar. Maglumatdan çen tutulsa Tamachat, WhatsApp, Telegram ýaly ýerli messengerleriň ýerli ekwivalenti bolup durýar. Ol tekst, audio hemde video chat hyzmatlaryny hödürleýär. Ýöne halkara ekspertler Türkmenistanyň häkimetleriň elektron aragatnaşygynyň ähli görnüşini hususan internet aragatnaşygyny berk gödäwçilikde saklaýanyny aýdýarlar. Bu ýerli messengerleriň ygtybarlylygyny soraw gastyn alýarlar. WhatsApp we Telegram ýaly ýerli messengerler hat we maglumat alışmakda öz platformalarynyň howpsuzlygyny aýdýarlar. Altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kampaniýasynyň hödürleýän Tamachat messengeri Google Play Store'un ulanjylarynyň 5-den 2,14 baha alypdyr. Ýerli messenger barada pikir beýan eden ulanjylar onuň dizaýnynyň WhatsApp'a meňzedilmäge synanyşylandygyny aýdýarlar. Mundan ozal Türkmenistan elektron platformalaryny millileşdirmek tagallalarynyň çäklerini sanly nokta atly elektron hatulgymyny hödürledi. Milli aragatnaşyk kampaniýasynyň maglumatyna görä bu platformany Türkmen Telekom hödürleýär. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň arasynda häkimetleri bildirilýän garşylygyň güýçlenmegi bilen hususan soňky ýyllarda Türkmenistanyň häkimetleri interneti gödäwçiligi güýçlendirdi. VPN hyzmatlaryny hödürleýän adamlary ýygyrlady. Bu basyşlaryň çägine geçen Tomuz Azatlygyň habarçylary Aşgabatda 30 töweregi telefon ususynyň tutsak edilendigini habar berdiler. Güýüň başyna häkimetler VPN hyzmatlarynyň köpüsini petikledi. Ganywertede Türkmenistanyň internetiň pes tezligi koronavirus pandemiýasynyň çägine daşary ýurt okuw jaýlaryna sapaklaryny Türkmenistandan online geçmeli bolýan raýatlaryň okuwyny kynlaşdyrdy. Türkmenistanyň häkimetler ýerli messengerler, ýerli elektron poçt tulgumlary bilen bir hatarda ýerli önümçülüge degişli elektron enjamlary ilata hödürleýär. Ýurt raýatlary ýerli önümçülüge degişli enjamlaryň hilinden şikayet edýär.